Mehriban denarlarının, käbelerinin, uyalarının, doğanlarının ähli yetip gelen 8. Mart bayramından tüýsürekden mutlaýatsaňyňa sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Galy berse-de halk aýdynarak kawnyň aýdymyn baqamyň adyna tüýsürekden mutlaýar. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ýene bir ýola bayramlaryňyz gutly bolsun. Adamladım ilk aralara dolan, adamladım ilk başın sipalan. Ol izleyiciler, mehriban eller, nişteçe yüce derdi Allah'ı. Zaman tezgin ya, gecenin yarı, bir yadım yonudur. Ah ene elleri, ene elleri, qarıdıkça yüceltirdi Allah.